aydımlar yerine yetirip bermek üçin gepleşigimiziň mihmany Türkmen Döwlet Mal Institutunyň Bagtyar talebi zihini aydymçy Edid arkadamyzyň Şaher paýynyň eýesi Türkmeniň altyn asyr wätleşiginiň ýeňijisi Ibrahim Selimow mehriban arkadagly watanymyzyň bedew watly ötüşlerini wasp edýän joşunly aydym bilen o wadlar saatlaşan natly gepleşigimizde. Yurtlar içre katarda adım var, öpüşlerde yandan bedev badım var. Önümde tekerin fanı, öpürüştür buykun manı. En kalbimde diyade, tay tapılmalı dünyada. Barım ben, canım ben, canım ben, can vatan. Can vatanım Türkmenet var, arkadaki güzel diyarı, Doktoğullar gelir mihman. Can vatanım Türkmenet var, Geniş bilen toylar sana, yaşı tuğun beder atman. Mawa atman atoda gün görkünü gödürkem ay nurda ruhu velin fağdın beden yurdumene batyar gadam arkadağlı gödül yurda tay tapılma dünyada barım ben şanım ben canım ben can vatan. Can vatanım Türkmenistan, arkadaki güzel diyarı, Doktoğullar gelir mihman. Can vatanım Türkmenistan, Geniş bilen toylar sana, yaşı tuğun beder atman. Halkymyza uğuşlap bagtyarlygy, arkadagly ýurda döwran bolanly, ayan edip yıllan yalkayanını, arkadagly ýurda döwran bolanly, belent mendillerden aşyryp, jewizilip bir taşagy üýşürip, päkide kalplary baky joşuryp, arkadagly ýurda, gahrmanly ýurda döwran bolanly. Can vatanım Türkmenistan, arkadaki güzel diyarı, Doktoğullar gelir mihman. Can vatanım Türkmenistan, Geniş